Adatlyk radiosynyň mundan öň beren maglumatlaryna görä 10 miňlerce türkmensaly studentler daşary ýurtlarda bilim alýarlar. Olaryň aglabasy öz hatawyny okuýarlar we stipendiýa almaýarlar. Şolar wagtyň özünde olar soňky ýyllarda maddi kynçylyklar bilen ýüze-ýüz bolýanlyklaryny, enatasynyň bank kartlaryna ýatyrýan pullaryny çekmeň ýa-da Western Union arkaly türkmensanyň pul almagyň juda kynlygyny Adatlyk radiosyna habar berýärler. Hut şol sebäpli studentler okunyň daşyndan ýa-da okuny wagtlaýynça hareketme berip, ujypsyz hakka işlemäge mejbur bolýanlyklaryny aýdýarlar. Eger biz işläp pul kazanmasak, onda aç yatmaly bolýarys. Şonuň üçin erkekler hususan guruşuklarda, restoranlarda, gyýdlar naharhanalarda, restoranlarda we kafelerde hyzmatçy, gapçanak ýuwjy we tämizlikçi bolup işleýärler diýip bir ruhsy okuyan adynyň tutulmagyny islemedik 23 ýaşly student Adatlyk radiosu bilen söhbetleşigini aýtdy. Biz günne $5-10 hak üçin onun sagatlaap işlemeli bolýarys. Laytada agyr rahmet çekýänine garamazdan iş yeriniň başlygynyň ýa-da jogapkar wekiliniň studentleri ören gödök ýüzlenmesi hasam janyňa değýär. Hatta olaryň studenti kemsedip paýyş sözleri aýdan wagtlar hem bolýar. Çünki olar biziň $5-10 mätäş bolundygymyz üçin hiç ýere arys şikayet etmejekdigimizi gowulýarlar. Emma bu näçe azy bolsa da hakykat diýip 23 ýaşly student belliýär. Russiýada okuyan we özüni Polat diýip tanadan başga bir student hem agyr iş şertleriniň bardygyny aýdýar. Ol işlän wagtynda öz başyndan geçiren wakalar barada Adatlyk radiosuna gürrüň berdi. Men guruşykda beton uýdum, restoranlarda müşterilere hyzmat edýän ol işledim. Ir sagat 8-den akşam 6:50 işledim. Berýän haklarym günüňe $10. Bu pula Russiýada ýaşamak aňsat däl. Geçen hepde bolsa bir dostum bilen ýaşaýan ýerimize ýakyn restorana işlemäge gittim. Ol ýerde türkmen oglanylar köpdi. Kimsi stolar bedýär, kimsi gapçanak ýuwýar ýa-da soğan ýer alma arassalýar. Günortan 12-den daňdan 2:50 gulýaly işläp $10 gazanç etdim diýip Polat restoranyna işleýän türkmen studentleriň hukuklarynyň gödök bozulýanyna şaýat bolanyny sözüne goşýar. Restoran ýolbaşçysy bolan aýal türkmen gyýdlaryna gyýgyryp şahsiýetini kemsitdi. Hatta ol gyýdlara türkmençe dälle diňe rusça gürlemegi talap etdi. Olaryň käbir owadan gelen soň rusçany gowy bilmeýär. Dogrusu men student gyýdlarymyzyň egini gysyp ylgaşyp ýörendigine namys edip agym tutdy diýip Polat atly student aýdýar. Ýöne bu maglumatlar bilen ýeteşikli türkmensanyň daşary ýurtlardaky elçihanalarynyň ýa-da bilim ministrliginden kommentariýa alyp bolmady. Mundan öň Adatlyk radiosu şu ýylyň dowamynda Russiýanyň Eliste şäheriniň döwlet universitetinde okuyan student Akmuhammed Alyasowyň, Adigey Respublikasynyň döwlet universitetinde okuyan Oraz Murat Nurýagdyýewiň guruşykda işleýän wagtlar ýüze çykan pazygaly wakalarda ýa-da pul yetmezligi sebäpli okunyň daşyndan taksçy bolup işleýän daşowly student Akmuhammed Otuzyň Russiýanyň Pskov vilayatynyň ýol helakçylygyny ardan çykanlygy barada habar beripdi. Resmi media çet ýurtlarda okuyan türkmensaly studentleriň sosial ykdysady problemalary barada kelam agyz habar bermeýär. Olar diňe studentler üçin ýurtda zerur mümkinçilikleriň bardygy, hökümetiň studentlere kömek edýänligi, qarz pul berýänligi dogrusyna ýazýarlar. 10 ýylyna bolsa Türkmenistanyň bilim barada kanunyň täze redaksiýasy rus diline çykýan Neýtral Türkmenistan gazetine çap edildi. 2013-nji ýylyň 4-nji maýynda kabul edilen kanunna raýatlaryň bilim almak hukuklaryny döwletiň kepilnamalary tahkiklanýar we studentleriň şol sany daşary ýurtlarda okuyan studentleriň hem ýüriti stipendiýalara bäsleşik edip bilýänligini ýytalýar. Daşary ýurt metodunyň ýazmagyna görä diňe Russiýada 30.000 çemesi, Belarusda 10.000 ogly we Türkiýede 18.000den owrak türkmensaly student okuýar. Studentler onun sagat işländen soň nädip okasyn? Men kitaby ilme alan wadyma ýadawlykdan uklak galýaryn. Häzir tomsky synaglar başlandy. 5 sany synagy nähil tawsyrjakdygymy bilemok diýip Russiýada okuyan Polat Adatlyk radiosu bilen söhbetleşigini aýtdy.